Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 12 fevralda geçiren adatdan daşary ýagdaýdaky halk maslahatynda alynan kararynda hiç bir sebäp görkezmesiz özüniň prezidentlik wezipeden daşlaşyp ýaşlara ýol berjekdigini aýdyp geçdi. Bu maslahatdaky alynan karar barada Halmyrat Söýünow şeýle belläp geçdi. Egerde Gurbanuly Berdimuhammedow prezidentlik wezipesinden gitmek isleýän bolsa, onda Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýynda kemçilikleriň bar bolmagy ýa-da özüniň prezidentlik wezipesini başaryp bilmeýänligi sebäpli bolmaly we muny halk maslahaty geçirilmezden bir näçe wagt öň öz wezipesinden daşlaşýanlygy baradaky talapnamasyny Türkmenistanyň mejlisine geçiriljek halk maslahatyna şeýle hem halka ýetirmelidir. Berdimuhammedowyň hiç bir sebäp görkezmesiz alan karary Türkmenistanyň konstitusiýasyna we kanunyna garşy gelýändigini belläp geçip, sözüniň dowamynda Türkmenistanda prezident saýlawlary geçiriljek bolsa, onda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we kanunynyň esasyna saýlawa adyndan 90 gün wagt berilip, şonuň esasynda prezidentlik wezipesine dalaşgarlar çykarylmaly we soňunda saýlaw wagty kesgitlenmeli diýdi we halky bilgilendirdi.